Assalamu alaykum hormatly izleyijiler. Men jurnalist Allam Murat Rahimov. Bugün 2024-nji ýylyň 30-njy awgusty Adatürkmen kanalymyzyň nowatda gepleşigi. Görüşüňiz ýaly bu gedekki gepleşik Dälhanadan reportaj diýilip adlandyrylýar. Haftaly alsak Dälhanadan reportaj ak renk garadyr diýilip adlandyrylýar. Adamlar men bir karara geldim. Dälhanadan reportaj adly rubrika açmak kararyny. Şu rubrikan aslında da Türkmene mahsus bolan geň taňlyklar barada gurrun edetim belýär. Näme üçin? Sebäbi käte bar şu bizim we türkmenlerimiň ýurdun içinde bolsun, daşynda bolsun tapagy diýip köp meselelerde özlerini alyp barışlaryna, maglumat kabul ediş aýratynlyklaryna, maglumatlara reaksiýa bildiriş aýratynlyklaryna, şu bolup bölen ýöne koýdatlara düşünüş aýratynlyklaryna syny diýänler bir hil özüm Dälhanada ýaly duýan. Dogry maýdan adamdy. Özüm bir hil Dälhanada ýaly duýan. Ýani başga bir ölçew giren ýaly duýan özümi. Şu meselelerde men syn beresim gelýär. Şu özüm anyk masallaryň esasynda. Şu türkmeniň konkret meselelerde özlerini alyp barışlary, sözleşleri, maglumat berişleri, maglumata reaksiýa bildirişleri, netije çıkarışları, maglumaty özleşdiriliş aýratynlyklary şolaň türkmene mahsus bolan. Sebäbi bar, şuny analiz etmesek, biz analiz etmesek, şuňa düşünmesek, biz Türkmenistanyň içinde, hatta hökümet derejesinde, döwlet derejesinde alyp barýan siýasatyň näde büýde çykýanyny da düşünip bilmeris. Şuňa düşünsek, biz şo taýdaky kesele düşünýäs. Sebäbi şo taýdaky kesel bar. Näme üçin bir türkmenlere gedek gelende eýle bolar, ýa-la beýle bolar, ýa-la diýen bolup biz türkmenlerimiz siz özüňizde sonra görýäňiz da köplenişinde tesirlerde, zatlarda. Ay, hayran galyşan bol. Ýöne şo kesel bar. Şo kesel, ýa-ni türkmene mahsus bolan şo kesel siziň hem aglabaňyza mahsus adamlar. Şoň üçin hem şu mesele men analiz etmeli, özüm ýörüýte rubrikaň aslynda analiz etmeli diýen karara geldim-de şo rubrikany men nähili adlandyrsam kam diýen pikiriň üstünde oýlanyp-da Dälhanadan reportaj diýip adlandyrmaly diýen karara geldim. Indi ýöne bir mysal getireýin adamlar. Indi aýdaly men şu türkmene mahsus ýa-da şo problema geçjek bolýan. Şo problemaňam düýp özenine geçjek bolýan. Şonu düşündirmek üçin men häzir bir şeýle bir gödüňsürägem bolsa bolup görünse de bir mysal getiredim belýär. Aýdaly menine gepleşik edýän bir temany almakçy, ýanyma da bir giden adamlar alýan şu gepleşige. Ondan aýdan geliň adamlar diýen şuň ak renk hakynda gurrun edeliň diýen. Ödem şu ak renkem şolon gözüne basyp hemem siziň tomoşaçylygyňam gözüne basyp hem şey diýen boýýan ekranna. Indi şuň şu hakynda, şu ak renk hakynda gurrun edeliň. Indi şun renk, indi şular ýerlerde ulanylýar. Aýlanlar şul renk zat diýene başlaýan ýöne men gara renk hakynda gurrun edýän. Gara renk. Men aýdýan indi Türkmenistan paýtagtyna diýen şul renkdäki maşyna girmek mümkin näl. Sebäbi arkadaga da haramda da yaranok, arkadaly terdara da yaranok, şolar şul renk halanoklar. Şolaňam ýanky şuňa bolan şo garaýşam indi bir giden adamlara kynçylyk töretdiň adamlar öz uluglaryny, maşynlaryny indi şul renkden başga renkge boýaýarlar, ratdy gurrun edýänler. Nödüňiz bilýär da men ter saat hakynda gurrun edip otyrum. Gaýta şul renkde indi renklemeli. Men aýdýan tersine gurrun edýän, men gara renk hakynda gurrun edýän. Indi ýanymdakylaram hamala şu aýdylyp oturulan zatlar bir mantyga laýyk, logika laýyk zat ýaly şoňa reaksiýa bildirip bir hiç problem görenoklar da gaýta gurrunga goşulyp başlaryna ataşyp alalaşyp otyrlar, şonu kabul edip otyrlar. Şunu ýaly logika çaprazlygy. Sen şonu şeýdi kabul edip otyrdyň adamlar. Hatta komentar bölüminde de şoňa hiç şu bar wagtda soragyň bereň doktor, "Ho, sen keleňň maýk? Kelläň nirde özüňe ak renk hakynda gurrun edellip ak renki şeýdi görkezip goýup annem gara renk hakynda gurrun edip otyrdyň" diýip hiç kim sora görenok diýeli. Ya da aýdaly indi renk bilen baglanşdyrman. Aýdaly bir şunu ýaly adamlar toplaýanna gelin adamlar diýen pişik hakynda gurrun edeliň şu gün diýen. Pişiň suratyna şey diýip garangda basyp goýýanna
Desene itler hakkında gurrun edip başlayan, ayine it diýilýän janlar şeýle eýesine wepal janlarmyşyn, ine biziň alawaýymyzdan mysal getirsegem şeýlemişin, tarihte de şular ýalymyşyn, bolanmyşyn diýip ýöne itler hakkında gurrun edip otursam. Ýanymdakylarym şo gurruny bir mantyga laýyk lowky gurrun ýaly reaksiýa bildirip hiç il sora bermeýän bolsalar, geň görmeýän bolsalar, sizem hatda tomoşaçylarym etir şolar ýaly reaksiýa bildirýän bolsalar, onno şu men ýanymdaky adamlaryň aňyna, psihikasyna, hemem siziň psihikaňyza näil baha bermeli? Sagdan adamlar diýip bolarmy şoňa? Indi siz geň görýänsiňiz häzir bu näil on ýaly gurrun birden ýöde çykdylar, biz näme şon ýaly alyp barýarsymy özümiz diýip sora berýän bolmaňyz mümkin berýänsiňiz. Edilödi, siz özüňiz edir şolar ýaly alyp barýaňyz. Ona men häzir suwud edeýin, siziň gözüňize basyp suwutnamasy bilen suwud edeýin, ýöne şol esasy tema geçmenden ozal häzir gysgaçyk reklamamyz. Hormatly izleýijiler, Azat Türkmen kanalymyza ýazylmak, onnaky videolara like goýmak, hemem şol videolaryň aşagyndaky jaňjagadyň şekiline basmak arkaly siz kanalymyzyň reytinginiň ýokary göterilmegine ýardam edersiňiz. Indi ýadyňyzda bolsa, arada Saparklyň bilen Halym Rasyýew 15-nji awgustos çykyş edip ol gepleşigem adatdan naşar habar diýilip atlandyryldy. Çykyş edip 21-nji awgustda Aşgabatda kemine ýa-ni şol alnyp gidildi diýilýän oglunyna Merdan Muhammedow garşy suwut boljagyny gılan etdiler. Hududana mine Halym Rasyýew şo gepleşikde ne şeýle diýdi, ine onuň öz gulaňyzy bilen diňleýän, ýene bir gedek diňleýän bolsaňyzam diňleýän, diňlemedik bolsaňyzam ýene bir gedek gaýra edip şonu diňleýän. Kısaca indi şuun berilen maglumata göre saparağı dünýeli bir 3-4 yerden tasdiklendi şu üstümüzdeki ayın yankı Ağustos'un 20'sine Aşgabatyň merkezinde şol öňkü Proletar raýon suwudyna Merdan Muhammedowyň garşysyna jenaýet işi gozulajak, şo taýda da şol işe serediljek. Soňra da bize aýdylşy bildirilşi ýaly 60 adam o şayat hükmüne çağrılmış. Hani bat yüz uşatay. Devam edilen oldu. Halymra söýünüp näme diýä? Ina dünýä maglumat geldi diýä. Ýani şoň 15-nji awgustda. Ina diýä 21-nji awgustda diýä Aşgabatyň diýä öňkü proletariýat tarabynyň suwudyna diýä, ýagny häzirki bir kararly etiraf diýilip atlandyr. Ýa-da bir kararly etiraf bolýar Aşgabat şäheriniň. Şoň suwudyna diýä Merdan Muhammedowa garşy diýä bildirilýän aýplamalar boýunça suwut boljak diýä. Şoňa da diýä şaýat hökmünde 59 adamam diýel, 61 adamam diýel, 61 ýarym adamam diýel, 60 adam diýe gönüý. Dostogry 60 adam şaýat hökmünde çağırlypmyşyn diýär da. Şey diýär-de ekranda da şo ýanky kadiýetiň çağırış haty diýip barady görkezýär. O kadiýetiň çağırış hatynyň iyi berilen adamsynyň üstü gara bilen gara renk bilen pozulupdyr. O zaman kaptalynaky ýanky çep tarapda şol ýadgyda göde görünýän ýerinde şo Aşgabat şäheri ýakadiýeti diýä, sizi diýä ýanky şol adamy şaýat hökmünde şaýat ýaktaryna 2024-nji ýylyň Ağustos ayının 21'ine saat 10 oldu diye Türkmenistan'ın Cinayet Kodeksinin ünfermişlerdi. Şu tadı maddeler görkezlen. Türkmenistan'ın Cinayet Kodeksinin 180. maddesinin 1. bölümü, 185. maddesinin 2. bendi ve 191. maddesinin 2. bendi bilen ayıplanıp diye işi kariyete verilen Merdan Muhammedowyň, yani M.B. Muhammedowyň cinayet işi boýunça Aşgabat şäher bir kararlyk etirap kadiyetine çağırýar. Diýmem aşagyndanam kadynyň kömekçisi Sa Begenjew iş telefonu diýmem telefonda çendem görkezlipdir. Hawa ina şoň suratynam häzir men häzir size görkezeýin şol screenshot'uny. Şoň screenshot'unam häzir size görkezeýin. Şu ýanky gepleşikden şolaň çykyşyndan alynan. Ine şunu siz gördüňiz şeýlemi? Ine şu taýda ýanky şol Gozgolun cinayet işinin haýty maddeler boýunça gozgolun onu ine açyk gözümizde basyp tutady görkezdiler şeýdi. 180-nji maddaň
Birinci bölüm bendi yankaycımın 180 maddaň ikinci bendi, 191 maddaň ikinci bendi. Indi bu taýda bir täzin dat bar. Üns berdiňizmi, bermediňizmi, ýöne siz üns bermeli şoňa. Şonu görkezýär ýankyna bir näme soňam şo Jenaýat kodeksiniň şo maddalarynyň tekstlerini görkezip başlanlaryna da ekrana çykarýar 181 maddany. Şol ýanky sanawda ýok madda, sanawda ýok maddany görkezýär. Yani 181 madda içalçylyk diýip dur. Indi kimdir bir aýtmak mümkin, aýbyr ýalňyşlyk bilen bolan bolaýmasyn diýip da ýalňyşlyk diýip bolanok näme üçin? Sebäbi ýalňyşlyk bilen edilmedi näme de görünýär. Şoňuň ertesi 16 awgustda olaň ýanky umyda diýip bir ýanky topornyň agdaty bar. Tuşa diýip özüni tanydýan, hemem ýeňiş diýen bir nemeleri bar. Aktivleri bar. Şolar çykyş edip olaram şo 181 maddan ýene aýratyn nygytap geçýärler da. Hatta şo ýeňiş diýilýän şol çaklykda 3 tane madda bar diýäde. Şo 183 maddan aýrýar. 183 maddan aýrýar da şoň ýerine ýene olam 181 madda bar diýär, şo taýda diýär. 185, 191 maddalar bar diýip aýratyn nygytap geçýär. Ine onam şoň sesinem öz gulagyňyzy bilen dinleýän. Okayma. Awa şu ýerde 181 180 190 maddalar bardy. Awa şu ýerde 181 180 190 maddalar bardy. 181. madda. Birinci bendi. İçalılık, dövlet sırrını düzyan maglumatlaryň daşary ýurt döwletine, halkara ve daşary ýurt guramasına ýa-da olaryň wekillerine berilmegi. Mundan soň ýene 2 gün geçenden soň bilen şo heseme habar diýilýän bir kanalym bar. Şo kanalda ýene şol çakla kat diýilýän hat hakynda gurrun edilýär. Hemem maddalaryň nomer görkezip ýene göre bile açaçan ýalan sözlenilýär. Ýagny 180 maddan ýerine ýene de näme üçindir 181 maddan teksti görkezilýär. Ina ona möz gödüňiz bilen gör. Türkmenistana ekdilen Merdan Muhammedow 21 awgustda Türkmenistanda Aşgabat şäheri bir kararlyk etraf gazetinde sudunyň boljoklygy barada habaryny aldyk. Görkezlen 181 madda 1-nji bend içallyk döwlet sirrini düzýän maglumatlaryň daşary ýurt döwletine, halkara we daşary ýurt gurulmasyna ýa-da olaryň wekillerine berilmesi. 185 madda konstitusiýon kuruluşy zorlukly üýtgetmäni bolan çağrışlar. 191 madda ekstremistik ýa-da Türkmenistanyň milli howpsuzlygyna ziyan ýetirilmegine gönükdirilen başga hereketleri etmäge açyk çağrışlar. Suatlyk hem beçeti. Birinji Geýişlik adamsy biziň açyk diýen ýigdimiz bar da. Reşit Meredow 100% şu nemet statýa düşýär. Indi şu göre bile yalan, şu ýanky men ak rengi görkezip, ya pişiň suratyny şey diýip gözüňizde basyp görkezibem. Şuňa diýen tes gelýän zat hakynda gurrun edip otursak diýen, oturdan bolsam diýen, siz nähili reaksiýa bildirdiňiz diýdimi? Köpüňiz pikir edensiňiz şonu. Aha biz sana sonra görerdik näme üçin yalan sözler oturýarsyň, näme üçin sen görkezden zadyň garşysyna tersine gurrun edip oturýarsyň diýip sonra bererdik diýip pikir edensiňiz. Emma şu zady Gaytalap şulong ine şu taparyklymy halat ediş komiteti diýämi, elektron hökümeti diýämi, gurucu meclis diýämi, şu taparyň agdalary inne iýdigi derliýärde gözüňize basyp maddalaryny aýlyp görkezýärler, soňam ters sady görkezýärler. 181 madda ýogam bolsa şo taýda şo diýe ba diýerde 183-nji aýrýarda ýerine 181-nji ýeni goýup şu hakda gurrun edip oturýarlar, ol mene minni garaşýanna, iň bolmanda şol saparyklyň töwereginde adamlaryň bir ýalňyşanlyklaryna düşünip bir dogrusyny aýdarlar, şu hatda görkezden çakylyk hakynda hatynda görkezden zady täzeden aýdyp başlarlar. Dik garaşýan ola bir ýok.
Bolya inni bulara ne diýel hanan nemeler diýerler müşterileri. Adaty dinleýijiler var, şunu görüp oturan müňlerçe adam. Garaşýan bolya şolaň tesirler bölümine ýazardy. Bolya tesirler bölümine ýazýar diýeli onam aýrýarlar diýerler. Şonu görkezip ýatladyp o hawduryň o siz ekranyny ýoklady görkezýär. Siz 183-nji madda diýdiňizde ýöne 81-nji maddan gurulmady oturýarsyňyz diýip bir sonra berer öýdýän. Berenok başga ýerlerde çykyş edip şonu ýatlarlar öýdýän. Ey bular ýalan söýler. Oturýar diýip ekrana bir zat görkezip aýdanlaryna da başga da oturýarlar diýip bir aktivistler içinde bir gurrun eder öýdýän biri. Ya gelip men videomu aşagyna bir şonu ýatlar öýdýän. Ýok. Sizin hemmeňiz şonu gördüňiz. Ine maňa tamaşa edip oturan adamlar var. Sizin hemmeňiz şonu gördüňiz. Gödüňize basyp bir zat görkezdiler. Aýdanlaryna da başga zat görkezip başga adam gurrun edip oturýarlar. Inni oň nähili nemeti we ahmeti bar diýýänsiňiz da tapawdy näme bolýan bir şop 181 dälik 183 dälik kennet 181 eken zat diýmek. Oho. Şo zatlardan başlanýar da. Şolar ýaly yalandan başlanýar da eger göre bile ol yalanam däl. Ine idýanym şu diýip ol saparyklymy bilen halym rast söýledi. Ine ha bir sizin gözüňizde basyp şunu şu taýda biz şolar ýaly yalanlarda hiç gözüňizde basyp bir gizläp ýa manipulasiýa edip däl. Ine 183-nji madda boýunça diýjek de 181-nji maddadan gurrun netçe han siz näme diýýärsiňiz diýär. Ine biz sizin şeýdi büýüdüňizde üstüňizde meýdan edýäsiz. Han sizden hiçlik karşılık var mı ka? İn olmanda beyitme ho deyip bilen var mı ka diýär da. Şolam ýok. Şolam ýok. Indi ýanky maddaly mesele gelsek de, ol madda bilen maddan ullukan tapawdy bar. Eger hakykatdan hem şoňa 183-nji maddada aýyplama bildirilen bolsa, ondan hem 181-nji madda ara hokul ýaka diýip pikir edýän, belki 181-nji madda has agyrdyr, belki Merdan Muhammedow diýilýän, ýani Kemilen ahamly Merdan Muhammedow aýratyn bir madda boýunça şular ýaly hormat boýulypdyr goşadyrnak içinde diýip görkezjek bolup edýän bolarmy hanlar? Ina Jinayet kodeksiniň teksti umuman internetde el ýeterli 2023-nji ýylda girilen soňky üýtletmeler bilen duşur. Ine 181-nji madda diýilýän we şolaryň öňe sürüp duran maddasy içalçylyk aňladýar. Ol ýöne bir adamlary revolýusiýa bir ýanky gozgulaňa çağırmagam diýär. İçalçylyk bolanyna sen öz döwletiňe garşy başga bir ýurdun haýryna işlemeklik bolýar. Ýani döwlet syryny düzýän maglumatlaryň daşary ýurt döwletlerine halkara we daşary ýurt guramasyna ýa-da olaryň wekillerine berilmegi. Şonuň ýaly bermek maksady bilen olaryň toplanmagy, ugurlanmagy ýa-da saklanmagy şeýle hem maglumatlaryň Türkmenistanyň milli wekilleriniň ziýanyna peýdalanmagy üçin olaryň daşary ýurt razvedkasynyň tawşyry boýunça berilmegi ýa-da toplanylmagy. Ine ödem şo diýe 10 ýyldan 25 ýyla çenli möhlet bilen azatlykdan mahrum edip bolýan şol adamy. Bu has agyr jinay. Inni 180-nji ýaga geçeli, bilen öýüd görkeden, başda görkeden maddasyna geçeli. Bu şon ýaly agyr jezamy ka, şon ýaly agyr nememi ka, 70 mi ka? Sebäbi eger şu boýunça günäkärlense, buňa 180-nji maddanyň ikinji bendi bolýar. Ýa-da ýanky näme edeli, ikinji bendimi ýa, birinji bendimi? 180-nji maddaň birinji bendi diýär. 180-nji maddaň birinji bendi bolsa, häkimiýeti zorluk bilen basyp almak we ýa-da konstitusiýon guruluşy zorlukly üýtmetmek maksady bilen dilluguşuk edene 8 ýyldan 15 ýyla çenli möhlete azatlykdan mahrum etmek jezaty berilýär. Görýärmi? Bäde 25 ýyla çenli däl. 8 ýyldan 15 ýyla çenli. Diýmek bu has ýeňilrek, oňa görä ýeňilrek jeza. Indi şu taýda sizin özüňiz bir manipulyasiýa göreňizmi? Manipulyasiýa däl, gözüňizde basyp edilip oturulýar. Indi 181-nji madda boýunça eger hakykatdan hem şoňa garşy jenaýat aýplamasy bildirilýän bolsa, onu 183-nji maddanyň 185-nji maddanyň ikinji bendi diýär da, ikinji bendi bolsa, indi şu ikinji bölüm bolýar. Ýani bu özi näme diýişli şu jenaýatyň özi? Konstitusiýon guruluşy zorlukly üýtmetmäge bolan çağırışlar etmek diýär da. İkinji bendinde näme diýär? Şonuň ýaly 70'ler, ýani konstitusiýon guruluşy zorlukly üýtmetmäge bolan çağırışlar diýär.
Gaýtadan ýa-da deslapky dilleşmek goýunça adamlaryň topor ýa-da guramaçylykly topor tarapyndan ýa-da köpçülikden habar berişleri işlerini ýa-da maglumat telekommunikasiýa şoldan ene YouTube, sosial ulgamlarym TikTok ýa ýa-da internet toporlaryny peýdalanmak bilen edilýän bolsa diýe 5 ýyl içinde möhletde adatdan mahrum etmek jeraty berilýär diýe. Inni şu Stadak ayplaman bildirip boljakmy saparakly şol halat ediş toporu diýilýän toporunyň agzalaryny elbetde bildirip boljak hakykatdanam konstitusiýon guruluşy üýtmetmäge bolan çağırışlar edildimi? Edildi. Näde edildi? Türkmenistan Jemhuriyeti diýen ady özlerine dakmak bilen. Bular Türkmenistan Jemhuriyeti diýip öz möhürleri var. Beýdimek Türkmenistan döwletini özleriniň diýip elan edip oturýarlar. Aşağındanam hatta Milli Howpsuzlyk Institutu diýen Türkmenistan döwletiniň adyndan gurama döredip oturýarlar. Milli Istihbarat Institutu diýip. Olaň Milli Halat ediş Komiteti diýilýän zadynyň möhürine Türkmenistan Jemhuriyeti diýilip ýazylgy. Ýagny biz diýä Türkmenistan döwleti diýä biz olar özlerini Türkmenistan döwleti diýip adlandyrýar. Ýa bizinki diýip adlandyrýar olar. Şoň üçin indi biz diýä Milli Halat ediş Komiteti var diýä, biz diýä Milli Howpsuzlyk hem bar diýä agentligi M2 diýip adlandyrýarlar onu. M2. Awa biz diýä hatta olarda tribunal bar. Bulan hemme şo döredýän zatlaryň ýokursyna Türkmenistan Jemhuriyeti diýilip möhürdur, ýagny atdur, ýagny beýdimeklik näme anaglar diýe Türkmenistanyň döwleti diýe olar özlerini. Şu maddada konstitusiýon guruluşy dogrulukly üýtmetmäge çağırış bar. Bular ýa bizinki diýip hasaplaýar döwletiň özüni. Bular aýdanok bizin opozisiýon hereket, biz opozisiýon şunýal opozisiýon gurama diýenok. Bular aýdýar, biz diýä Türkmenistanyň öz döwletiniň özü diýä. Biz Türkmenistan Jemhuriyetiniň özü biz diýä. Özüňe döwletlik statusyny şeýdik geçirmekligiň özü näme anaglar diýä? Şol döwletligi ýagny sen öz adyňa geçirmeklige çağırış edýän adamlar uýdurýan, toporlar uýdurýan biz diýä ýa döwletiň eýesi diýä. Olar aňyrdaky döwletde oturanlar ýa olar diýä o döwlete hiç dahyly ýok diýä. Döwlet bizinki diýä. Näme esasynda? Şon diýerler. Şo konstitusiýa laýyk gelýärmi? Bolýa aňyrdakylary biz jenaýatçylar diýip adlandyrýar. Haram gulu Gurbanly Berdimuhammedow konstitusiýaň düzgünlerini bozup prezident boldy. Olar başda gelenden ýa-da felenden. Onan men gepleşiklerde de bir näçe gerek biz aýdyp gaýtalar diňe mennel beýleklerim aýdyp gelýär. Bolýa bir kanun otyr diýdi. Ýöne şo taýdaky haramzadalar bir kanun otyr diýip şo döwleti biziň öz adymyza geçirmäge hakymyz barmy? Hakymyz ýok. Onu nähiller bir kanun esas etmeler biz. Onu etmek üçin biziň özümiz aňyrda bolmaly, saýlawlar geçirmeli. Şo saýlawlarda kanuny ýagdaýda, saýlawlarda bäsleşikli görnüşde konstitusiýa esasynda geçirilenden soň biz kanuny esasda ýeňiş gadanan bolsak biz topor hökmüni siz aýdyllar. Şolaň topory kanuny esasda ýeňiş gadanan bolsa, parlamentde köp agdyklyk edýän bolsa, şolaň agdalar agdyklyk edip hökümet düzen bolsalar. Ondan soň parlament saýlawlaryndan soň prezidentlik saýlawlaryny geçirip, bularňam wekili prezident bolan bolsa. Ondan soň Türkmenistanyň hökümetiniň adyndan Jemhuriyetiniň adyndan bular komitetem döredip bilýär, giňeşem döredip bilýär. Täze isleseler täze Milli Howpsuzlyk guramasyny döredip bilýär. Ýöne häzir şonu edip bilen oklar. Häzir şonu etseler, ine şu maddalary ýonkaýap bolýar. Ine 191-nji madda. 191-nji maddaňam haýsy bendi? 191-nji maddaňam ikinji bendi diýär. Ikinji bendi bolanda näme şu ikilik. Indi maddaň özü näme diýär? Ekstremistik ýa-da Türkmenistanyň milli howpsuzlygyna ziýan ýetirilmegine gönüktirilen başga hereketleri etmäge açyk çağırışlar. Ine ikinji bendinde şonuň ýaly çağırışlar, ýagny etmişler. Eger olar köpçülikle habar beriş terişdelerini elektron ýa-da maglumat telekommunikasiýa ýa-da internet toporlaryny peýdalanmak bilen edilen bolsa 3 ýyl içinde möhlete belli bir wezipede işlemek ýa-da belli bir iş bilen meşgulanmak hukugyny mahrum edip
Şeýle hem 5 ýyl içinde diýen möhlet azatlykdan mahrum etmek cezasy berilýär. Şuna medialar şolar? Edialar şolar. Etdiler ýankaýjymyaly Türkmenistanyň döwletlik statusyny öýlerine dakmak bilen şonu edip oturýarlar. Şonu edip oturýarlar. Inni ýene başga tema gaýdyp gelýär. Başga tema näme hakynda diýip gözüňize basyp bir maddany görkezip tamam hamala şu madda ýok ýaly başga bir maddany ortaga getirip hamala şulaň ýanky şu merdan kemine jik-jik wa jik-jik diýen bular hala nokta söz kemine jik-jiklerini has bir aýratyn agram berip şoňa aýratyn ýagny içalçylykda aýplama bildirenmişler. Indi şoňa reaksiýa bildirdiňiz mi adamlar? Näme üçin şu çakaçenni meňe gözüme iýlen oksydyň? Näme üçin hiç biriňiz şu hakda gurrun edýäňok? Näme üçin şunu şolar ýaly bir mantyga laýyk gelýän zat ýokmunda kabul edip oturýarsyňyz şol? Gözüňize batyp bir zat görkezilýär, aýdanlaryna da gaýtalap, ýygy giderli we ýygy giderli ýagdaýda şondan bäri ýygy giderli çykyş edip şol 183-nji maddany aýryp ýerine 181-nji maddany görkezip gözüňize batyp oturýar bolýan. Näme üçin sizden hiç reaksiýa ýok? Inni şu zombiling alamaty diýme adamlar. Diktator rejim diýilýän zat döredilenne şeýdip döredilene okmy? Ýagny ýokurdun. Nähili bir samahyllama aýdylsa da şonu kabul edip oturmaklyk. Şol mantyga garşam gelýän bolsa, kanunyna garşam gelýän bolsa, hamala bunu aýmaly zat ýokmunda kabul edilip şu derejeye ýetemdokmy biz? Siziň özüňiz alyp barşyňyz häzir daşary ýurtlarda gödüm, köpüňiz daşary ýurtlardan tomaşa edýäňiz. Şonu görkezdenokmy? Şo ýurdun içindäki ýagdaýy görkezdenokmy? Ondan näme üçin geň gören bolýaňyz? Näme üçin Türkmenistanyň içinde türkmenler özlerini nähil alyp barýarlar we maskara etdiler, maskara bolduklar, eýle beýle diýýärler. Bolýa. Ine bulan bir mysal. Indi men size ýene bir mysal görkezden. Edi şuma degişli zombilik, ýagny dälhanalyk bilen baglanyşykly ýene bir mysal görkezden size. Ýadyňyzda bolsa, şol başta öwlan edenlerine hamala şol kemine ýygyny apmışynlar, onam saklap al tugun meýaly sakladylar, gilläp sakladylar. Ýagny iýunyň 11-ine ýygyny alypdyr ol. Özüm İstanbulda delärli Ankara'da onun öz dillerinden eşitdik şo taýda gillenýän eken. Bolmasa on propiskasy registrasiýasy İstanbulda eken ýöne Ankara'da gillenip ýör. Näme üçin? Sebäbi dokumenti ýok. Wigasynyň möhleti gotoron, pasportynyň möhleti gotoron bolan belli däl, onu tek aýdanoklar. Ýöne 2010-njy ýylda gelen bolsa, 2010-njy ýylda gelipdir insan köýdek diýmek pasportynyň möhleti gotoron. Pasportynyň möhleti gotoron, kimligem gotoron, bir kanun gedip ýörda. Indi şo bir kanun gedip ýör, şo bir kanunyň indi şondan gaçyp tapmak üçin bir gildiň ýerde ýaşaýp ýöreken Ankara'da. Şo taýda da daşary çykanna polisler tarafından saklanýar. Öýüne baryp, üstüne baryp gutbas edilen. O daşary çykýan, şo taýda saklap dokumentini arýar, görýärler. Hä, seňe pasportyňam sorup möhleti gutoran eken, kimligim ýok eken. Diýmek sen saklanmaly, diýmek sen bu ýurtdan deportasiýa edilmeli. Türkiýe kanuny şonu talap edýär, dämi? Şonu talap edýär. Indi bulan ýa-ni şo başdaky ölan eden gepleşiň diňlädim. 16-njy iýuny, ýagny aradan şoň tutulandan soň 5 gün geçenden soň bular gepleşik etdiýärler-de ilkinji gedek şonu ölan edýärler. Ine şo barada da şol söhbet diýilýän ölan etdi. Ýa-ni Halmra Söýni bilen bile oturup ine onam özüňiz diňleň başda şol ölan eden adyny. Halmrada aýyň 11-ine hakykatdan Merdan Muhammed Türkiýanyň içerik polisiýa işgärler tarapyndan daşaryk çykanda saklanýarly eýlepdi. O saklanan zaman içeri aldılar, soru cevaba çektiler. Onun saklanmanın sebebi üstünden her şikayet edilipdir. Bir iki tane adamın üstünde o bir iki tane adamların ad familyalar çıktı. Kimler de ne sebepten her şikayet edildikleri bize ma'lum var. Na be şu aydın diýil ýani näme diýär? Aýyň diýär 11-inde diýär kemine daşary çykanna Türkiýe polisiýasy tarapyndan saklandy diýär. Soňra mony içeri aldylar. Oň diýär saklanmagynyň sebäbem diýär. Üstünden diýär ar şikayet edilipdir diýär. Durun tek. Birinji nowatda
Sen dokumentin barlanlarına sen şu taýda kanuny ýagdaýda ýaşap ýörsiň ýa bir kanuny ýagdaýda ýaşap ýörsiň. Şonu barlaýarlar dämi? Şonu barlaýar. Hemme ýurtda da daşary ýurtdan gelen raýatlaryň dokumenti barlanyny ilki bilen şolaň wizasyna teredilýär kimligine, pasportynyň möhletine teredilýär. Ondan soň saňa garşy ýene-de bir şikayet barmy ýokmy soň tutulup sen ekdilenden soň sen diýelan barlandan soň olany açylyp bilinär. Ýöne bular nädik görkezýär? Başda tutulanyny diýe hamala dokumentler düzü ýaly gurrun edýär. Hamala kiminiň dokumentler gülýär düzü bu görgüliň üstünden ar şikayet bar eken diýip eýem adamdan aňyna ýene-de manipulasiýa oýuny geçirýärler. Agyrlaryny açyp oturan bir giden ama adamlaram şonu gulaklaryň duşundan geçirýärler de kim şikayet etdi ka, kim şu haramzadalar ka, kim eýem şu hakda pikir etmer, şeýlemi? Onan bular näme diýär? Ýanky bir söhbet diýilýän aýdyşy ýaly bir kızana adam diýe tarapyndan ýa şikayet edilipdir. Olaňam diýe kimlerdikleri bize eýem mälim boldy diýip soň kimi görkezden bolýar? Ýagny hökümet işläp beren hökümete tarapdar Agam Büyürif diýip biriniň suratyny görkezdiler. Ine şular ýaly. Hemen şoň ine arzasynyň bir bölegini görkezdiler. Agam Büyürif diýilen şol adam ine şol adam Türkmenistan ilşahanatı bilen hizmetdaşlyk edip beren adam, şol ödem şol ýurt Türkiýede bilim alýan student ýaşlaryň işine goşulyp, şo taýdan burnuny sokup bermişin, onuň şo taýda da ýanky kemine bilen konflikte giripmişin bir näçe ýyl mundan ozal. Kemine oňa pretende bildiripdir, tankyd edip beren işiň näme mowduat diýilen ýaly bir zat diýipdirmi, soň ikisiniň arasynda bir erwet sözler ulanypdyrmy, şo taýda kemine bir högüpdirmi, högmandyrmy belli däl, bular högüne ok diýär. Indi bulan meni kemsetdi diýip arz edipmişin. Bolýa, indi bu ilşana bilen baglanşykly adam. Ýöne şoň bilen bilelikde bular bu haramzadalar görkezenne ýene Dur Sultanyň suratyny görkezýärler de ýene Dur Sultanam diýe arz edipdir diýär da. Dur Sultanyň şikaýaty hamala bular edir şo Agam Büyürifiň şikaýaty ýaly görülýär bular tarapyndan. Hamala şol hökümetiň zakanyny ýerine ýetiripdir diýilen ýaly gurrun edýärler. Biz soň Dur Sultan bilen bile oturup ýörüýte gepleşik edip biz näme suwd etdik? Hiç il zakadam däl, hiç adam däl. Bu haramzada kemine jik-jikiň Merdan Muhammedowyň 2021-nji ýylyň güýdünde oktýabryna Dur Sultana atan şylta bilen baglanşykly. Dur Sultany neşe keşlikde neşe bilen tutuldy diýip atan şyltagy sebäpli Dur Sultan arza berdi, adwokatyma pul ýok diýdi, menem pul gollagyny berdim, biz onu gelle oturumda aýtdyk. O arzan kopýasy, tuda berilen arzan nusxasy kemineňem eline bar, bulaňam eline bar. Ýöne şol näme şo taýda ekranda görkezip bilmediler şol arzan nusxasyny. Agam Büyürifiň görkezdiler, emma näme Dur Sultanyň görkezip bilmediler sebäbi şo taýda ýazylygy dur. Bu haramzada kemineň eden zady atan tökmedi ýazylygy dur. Şonu görkezip bilen oklar üstüne de biziň edil gepleşiň biziň öň ýany şol edil bir gün öň ýany kemineň şu atan şylta bilen baglanşykça şu goýulan wideonyny aýrýarlar bular. Adamlara görkezmesinler diýip. Emma Hudaýa şükür men onu saklap galan üçin men allymda şo taýdan görkezdim. Inni bular şu aýdanlaryň ýalan diýip bildilermi? Kemine şonu diýmedi diýip bildilermi? Diýip bilen oklar. Kemineň şol edeni şu atan şylta tökmedi, jenaýet däl diýip bildilermi? Ýok diýip bilen oklar. Buların näme diýerler? Ýene-de manipulasiýa diýerler de bu diýä, ine diýä Dur Sultanyň hökümeti işleýän eken diýä. Agam Büyürif bilen bilelikde diýä bu diýä. Arza beripdir diýip ikisini bir tipde görkezjek bolýar. Her bir zat. Bular düýbinden başga bular näme diýjek bolýar? Biz adama tökmedi atjak. Biz şylta atjak saňa. Biz seni her hillan edip görkezjek. Aw. Ine olga çareýinden ine maňa garşy aýdyp oturşýar. Ine biz Allah'ım rahat çağalykda ka zorlapdyrlar diýä. Bijikka diýä bir erkek adam zorlapmışyn diýä. Bu diýä, diýä bilmem mişin diýä. Galboy diýilýänmişin diýä. Galboymışyn, ýa-we, mişin diýä. Galboy eken diýä. Aýaly onuň jelebe eken, künte eken diýä. Aýaly onuň ärini öldürjek bolupdyr diýä. Allah'ım rahat eýleken, beýleken bir giden zatlar aýtýar da. Inni şoň aňyrsynda bir delil görkezip bilýärmi? Ýok, delil diýmeň niýe? Çıra tutupmuşyn biri men doğrulanda gijikkan çağaka.
Sıra tutmuşunlar. Şonu ýal gurrun edýärler. O ne diye men niye suutnamasy diye. Inni men şuň üstünden häzir arz etsem, şuň New York'un eteginäki $400.000 durýan jaýyny, 4 otogly jaýyny satyp, balagyny tursugyny satyp, kompensasiýa töler ýaly etdirsem häzir men. Ine men aýda tertişik aýdýan. Şu Olga Çarewine diýilýän. Oğul Nur Çarewan. Şoňa mejbur etsem, şu atan tökmedi üçin men hökümet işleýän adam bolýan. Yo, men öz mertebem gorayan adam bolýan. Gaýdyp şolar ýaly haramzadalar hem gaýdyp hiç bir adama töhmet atmaklygynyň öňüni almak üçin etdigim bolýar. Aldyrmady ýaly şonu ýaly hereket etdigim bolýar. Bular näme diýär? Ýok ki biz töhmet atjak diýär. Biz sen ýeşekeş diýip görkezjek. Biz sen galboy diýip görkezjek. Biz sen homoseksualist diýip görkezjek. Aýaly onu jelep ejeňe kün tedip görkezjek diýär. Ýöne sen ne özüň gorama hakyň ýok diýär. Sen özüň goraýsan onda sen hökümetiň işgäri bolýan, sen hökümetiň adamsy bolýan diýär. Bular näme düşünýär? Näme standardy, näme kriteriýany döretjek bolýarlar, ornaşdyrjak bolýarlar. Şonam köp adamlar kabul edip oturýar. Bolaýmaly ýaly. Kabul edip oturýar. Indi şu zombilik dälle nämiş? Zombilik dälle näme? Indi hökümetiň özüni sen tankid etseň näme diýär? Derrew öýüňe barýarlar. Derrew sen gene taňa garşy statya tapýarlar. Dogun garyndaşlaryňa garşy her hili statya tapýarlar. Sen özüň daşarda bolsaň, sen aňyrda süýreýärler. Özüň içeride bolup etseň ine murat düşen fiýaly, özüň içeride etseň, saňa şyltak atdyrýarlar adamlar. Sen etmedik zadyny etdi edip görkezýär. Tamam türmä wasy. Şolaň hereket şu dämi? Şolaň bir çetine diýýän bol bular näme diýär? Saňa bir giden ellerine bilen häkimet ýok, häkimet bolsa saňa jenaýat kodeksi boýunça bir giden saňa maddalary bular saňa ýelmeşdirjek. Ýöne şolar ellerine Hudaýa şükür, glas bolmandan bular näme diýär? Bular iň başaraýjaklar, tökmen adyp bir giden tökmen adyp toslap, rowayat edip ýygyny da tam tutmaň bamy diýilýärem bol. Tutmam men niýe? Ha men, ine jany şaýat ine men niýe? Şyran tutanam men niýe? Hem de adam. Maňa anan niýe? Men aýdýan sözüm diýe kanun diýe. Men aýdýan sözümiň özü diýe tutnama diň diýe. Şonam edildi o mantyga laýyk gelýän zat hökmünde kabul edip oturýarlar. Ne türkmeniň aglan watanyň maglumat kabul ediş, maglumaty bişiriş. Okuýup şol. Indi bular buň bilen hem çäklenmedi. Ýa-ni gepleşiň özüni ne aglan etdi, birinji gedegini bismillah aglan etdiler. Ine kemine ýygnadylar diýip 5 gün geçenler. 11-ne ýygnapdyrlar, 16-syna çykýar. Şo güne millet bular näme ýene bir oýun tudurýarlar, ýene bir adamdan gözüne basyp, ýankyýarlar diýerler, ine pişik görkezýärler de it hakyny gurrun edýär. Ya ak renk görkezýärler de gara renk hakyny gurrun edýär. Adamlarda soraw ýok. Onu men beýdimek bilen men näme oýdan tutýan. Bilen ýanky şol 16-njy şislodaky şol gurrun edenleriň gepleşikleriniň iň soňuna ýakynlaryny bular näme aglan etdiler. Şo gepleşik Gönefirde gidip durka, gapdalyna da çät edip dur. Gepleşigini tamamlany berdi. Onuň bir ýerden Sapar Klimov ýazyp chatda ýazyp başlady. Türkmenistan Hasema diýilen accountdan Sapar Klimov ýazy. Onuň şo Sapar Klimowyň ýazýanlygyny öýdür tasdikladiler. Sapar Klimov şo taýda ýan birinji gepleşikde eýýem hamala keminäni aýplap biljek zat ýok, häzir kemine çykýar diýip aglan edýär. Ýagny şu açyk diýär, kemine suwda salyndy diýär. Kemine de diye 4 saniye cinayet ayıplaması bildirildi. 4 saniye ayıplamak 4'üsünde de kemine aklandı suud tarafından diye. Yine şonam hemmeňiz dinleýänsiniz, dinlemedik bolsaňyz, şo taýda aglan edilen ýerlerini özüňiz, öz gulaňyz bilen dinleýäňiz. Şo gepleşikden şo beýle bolsun. Paparaga ýazypdyr, suwda aklada halmana daga diýär. Kemine 4 sapar suwda berdi. Suwda aklatdyr. Hani Dörsüne keminen bakbedine suud karar çıkardı diye. Onu gördün mü? Paparaga ýazypdyr, suwda aklada halmana daga diýär. Kemine 4 sapar suwda berdi. Suwda aklatdyr. Hani Dörsüne keminen bakbedine suud karar çıkardı diye. onu gördün mü? Müferin adamlar. Şunu şolaň öz gepleşiklerini öz dilleri bilen şu aýdylan zat
Sapar ıklim hem kaptallan yadıp ana şo taýda görüşüňiz ýaly gidip dur şo taýda SMS-lerde kaptaly chatde gidip otyr. Sapar ıklim ýadyp otyr. Ýene bir gede gaýtalap ýatla diýen şo taýda diýlen zady. Söhbet diýlen öz dili bilen aýdýa. Halmradaga diýen hadiýa saparaga diýe kemiňe suutda aklanynyny ýa-diýe. Dör sana ayıplaman diye dördü oyuncu diye suut keminenin hayırına karar çıkardı diyibine saparaga ya da otur deyip şeşelle kakıp beğeniyorlar o tayda da ne diye yani yılgıran olup halmrat tüyünüf ine aydiyana diye o tayda sonra yılına gurrun edenlerini ben yankıcı böyle kaldım da mine aydiyana diye yani bu keminen ayıplap bilecek zat yok diye. Yine bolca şu diyen bu ya. Bir de mine şunu garaşyadık zat diye. İndi seyredin. Ben şu tayda yankı screenshot'unu workodayım. Yine şu yankı kaptallan yadıla yine şu Türkmenistan HSM değil yani yine şu taparıklıyım falan account şu taydan şu yadı otuyor. Ol hamala suudun içinde oturan yal edip ya da öyle mine halkın ömürünaydı otuyor. Suud akladı halmıradağı diye. Yine ya kemiğine 4 sapar suuda girdi. Şu gepleşip gidip durka giriptir. Adamlar ananın. Yine şulan aycısı oyuncu. Şu gepleşip gidip durka giriptir. 4 sapar suuda girdi. Yılından ya 4'üsünem diye 4'üsüne de diye kemiğine bekfeydine suud karar çıkardı diye. Inni bulan bay heşelle kakışına seyredin. Bu tayda şulan şol toporun ağlarlar otuyorlar da otuyor. Ay diye merdanı gara boyuğa çümürüp çıkartanam diye çümdürüp çıkartanam garalamaz diye ak çıkar yine de deyip begeniyorlar. Savol saparaga bidem diye biri begenlerden deyip ya yine biri. Ay savolun saparaga dina anlar tesi olga çarıyıp ne ya diye. Ay berekella ay nemet yıkıp bilmeler aşaktan ya dina anlar sesi değil yani ne olga çarıyıp. Çok hakkal ya manga kaktırıp diye çok hakkal diyocu maka marat kurwan bar yengedin narka inyata diye da hamala bize yamanlık eden yalin ne kemini aklanıp şunun ne suuttan haderem çıkıp gelýämişin berk belläň şunu kemine bildirilen dört ayıplaman dördü oyuncu da kemine aklanıptır sapar ıklim bu şolgun 16-njy iyunna yazmagyna göre aglan etmegine göre bulangam şu efirden bermegine göre ne efirinin gözünde yazıldı. Hava kemine çıktı mı? Boşadı mı? Yine adamlar size. Novattak soru. Şundan siz gördünüz. Hemen diyen yer gördünüz. Şu taydan oturan adamlarım gördünüz. Şundan sonra şu su takınına gurrun edildi mi? Eğer kemine şu tayda şoğun suda ertilen olsa, olum aklanan olsa diymek keminen yanı bilen aklovcular, yani advokatlar barandırlar. Şeyler mi? Advokatsız geçenlerdir. Men size sonra verecek bu yani. Şundan sonra şolong ediyen çıkışlarına hiç şol suut diyen adam gurrun edildi mi? Gurrun edilen neler? Ne için sorangdan onu? Hani sapar kılıymış tip. Ne için yaksan da yakasından tutunduk. Şon yanına akıllar şona sonra vereyim mi? Tebe sapar kılıymış onu ıglan etti şon yanına akıllar. Olongam haber yok. O yanına umide deydi. Yeniş deydi. Fehvet deydi. Halmrası önünün haber yok. Şu tayda bilk galiyalar suudun bolonluğuna. Onun için ala böyle saparıklıyım bilmeli suudun bolonluğunu. Saparıklıyım şolara yetirmeli. Onlarım gen verip son begenşip kabul edip oturuyorlar. Indi şu tayda saparıklıyım çok apkarçılık ya değil mi? Indi saparıklıyım şey kellesin yalan aşılamalı. Hadır halkın konuna çıkmalı. Şol aydan yalan üçün o yalanını görünüp dura. Cevap vermeli mi? Hı? Cevap vermeli mi? Cevap vermeli. Şondan jogap talep edýän adam mam şoň töwereginde adamlardan ya onun daşynda adamlardan bir adam talep etdimi? Durho 16-njy iýulda Gönefirde sen oglan etdiň. Suut boldy kemine. Kemine de 4 san aýyplama bildirildi. 4 san aýyplamaň 4-üsinde de kemine aklandy. Indi çykmaly şeýlem. Hani kemine çykany? Han suudun karary kim ona advokatlyk etdi? Nähil aýyplama bildirildi? Hani görkezin ekrana şey diýip çık görkezin. Görkezip bilýärlermi? Görkezip bilen oklar. Ine şu. Näme üçin? Şoň üçin. Pişik kakda gurrun etjek diýerler. İtakna gurrun edýärler. Ak renk hakkynda gurrun etjek diýerler. Gara renk hakkynda gurrun edýärler. Indi suudun gurruny ýok. Suudun gurruny ýok. Kiminen aklananlyk hakkynda gurrun ýok. Çıkarlan hökümüňem tekstem ýok, hiç adam ýok. Hatta advokatam yok. Advokatam yok. Advokatım yoktuğundan ina biljek bolsaňyz taparyklymy şondan soň aradan ýene epesli wagt geçenden soň
Indi suud tarapyndan aklanny diýdi, şeýlemi? Diýmek şo taýda adwokatlar bolmaly. Soň 7-nji iýulda çykyş edýär. 7-nji iýulda saparyklymy çykyş edýärdi. Bizde kiminen tapylym dok diýär. Kiminen nirdedigini bilbilýär dok diýär. Ýöne diýär ol Türkiýede bolmaly diýär. Türkiýeden deportasiýa edilen däldir diýär. Sebäbi diýär, Türkiýeň diýär hiç deportasiýa nemesinde diýär. Bölümünde diýär, şoň diýär deportasiýa edileniň hakynda resmi maglumat ýok diýär. Ha, şo baradaky şoň diýen sözünem diňläň, öz gulagyňyz bilen. Kemine var arada konkret aydamızda Kemine Türkiye'nin içinde Kemine Türkiye'den çıkarılmadık. Yani izine görme merkezinin bağdadanlısı var da şunu Kemine girmedik ve çıkmadık. Şu vaat neme ya da o ne aylak böyle oluyor dilen neme de doğru alamatım ortada entep onu barıştırıp diyor. Yemeğe getiriyorlar. 41 nemesine. O taydan Türkmenistan'a giden ok. Onu Irak çıkarlarını şimdi iyilerlap diyor. Ya ilk çıkanan bir patrop kotunda bir yerlerine ya da şunun konspiratifini sayılar var orada. Şu taylarda onun Türkiye'nin milli teşkilatı meşgullanır. O bizim kaptanından ne bilgimiz var orada nememiz orada. Konuk verir yönü Türkmenistan'a resmi neme bilen yani yollar bilen Kemine çıkarılmadık. Yeni evrede öz sözüm bilen söz mesele şu yan kaydan da adını qaytaracak bolan sapar öklemeyin. Kemine diye henilem Türkiye'de diye ödem ünserin yankın eden çıkışın şu videosuna yeni evrede seyredin aşağında 7. iyul liptur. Kemine 11. iyunna yığınalan. 11. iyunna aradan bir ay wagt geçenden soň çıkış ediýär Kemine henilem Türkiye'de diye. Deportasiýa edilýänleň diýär bazadan sawa diýär, ýagny maglumat toplumy diýär, şonu göňüňde tutýar. Şonu diýär Kemineň ady şo maglumat toplumyna girmedik we çykmadyk diýär. Inni saparlyň soň aýtmagyna görä hamala Kemine Ankara'dan 40-50 diýilýän şäher gijik şäher we Edirne tarapy gideňde. Hol Ankara'dan getirip onu şu 40-50 şäheriniň deportasiýon lageryna yerleşdiripmişler Kemine näme üçindir? İstanbul'da da däl, Tuzla'da da däl, ya Diyarbakır'da da däl, Selneme'de de däl, Erzurum'da da däl. O ertip için ölen yerine Bulgariýanyň terhedine ýakyn ýerde 40-50 diýen şäherde ertip şo taýdaky deportasiýon lageryna yerleşdiripmişler. O taýdan diýär Türkmenistana gitmeýändir, giden ok diýär. O taýdan bolmany näme 40-lar elinden näme uçur uçýan Türkmenistana. Gitjek orada ýene İstanbul'a getirmeli ya Ankara'dan uçurmaly. Şeýlemi? Ya Erzurum'dan uçurmaly. Ýok diýär, o taýdan 40-lar elinden gitmeýändir. Ona niýerek çıkarylany ýerlap berýär. Üferin adamlar biz diýär ýerlap berýär. Adwokatlar ýerlap berýär, no? Niýerek giden. Niýerek çıkarylany ýödümüz ýerlap berýär. O haýa diýär ilçihanaň bir diýär pat sopgatynda bir ýerlerde bolmaly diýär. Ýani goştaklanýan jaý bolýar, pat sopga diýil ýa-da ilçihanaň diýär. Goştaklanýan bir padwal jaýyndadyr diýär. Ya da diýär bilen diýär konspirativ jaýlar bolsa diýär, ýani gizlin maksatlar üçin ulanylýan jaýlara konspirativ nemeler diýilýär jaýlar. Şo taýlardadyr diýär. Onu anyklamak boýunça diýär, Türkiýeň diýär milli teşkilaty meşgullanýar diýär. Ünferin adamlar onu anyklamak boýunça adwokatlar diýen nädir? Adwokat sözüne agdaýan nädirler? Şular birem. Onu anyklamak boýunça diýär Türkiýeň diýär milli teşkilaty meşgullanýar, ýani milli guramasy diýär. Teşkilat diýmek gurama. Milli howpsuzlyk guramasam diýen ok. Ýöne milli teşkilaty diýär meşgullanýar diýär. Birem diýär olara diýär kapitalyna näme bilgimiz bar bolsa ýardam bereriz diýär. Bu näme anlar diýär? Yani Türkiye'nin hükümetinin guraması, haysadır bir guraması, ya milli hopsuzluk guraması, inni Keminen gözlemek bilen meşgullanmalmışsın, şu vakitte aydışına göre, onun şolar hakikat aytmalmışsın. Siz haçan gördünüz, Türkiye'den adam deportasiýa edilenine, Türkiye'nin öz milli hopsuzluk gulluğu, ya haysadır guraması, şoň bilen meşgullanyp sana maglumat berýänini siz haçan gördünüz adamlar?
On bilen diňe adwokat meşgullanyp bilýär. Diňe adwokat, olam adwokatym sen tuton ýagdaýynda, oňa da pul töleýän ýagdaýynda. Bular näme edipdirler? Tapar Klimov şol 16-njy iýunna suwt bilen baglanşykly bir dünýä yalan taşdy, yalan sözledi. Öde ýanynaklaryň bir allady tutuş. Bunu dinleýän oturan türkmen diline düşünýän adamlar dinleýänlerim bir bunga pine ananlar ana suwt dolly aklanyny diýip ananlar. Suwt olanda da hökman adwokat bolmaly. Innem adwokatyňam gurrun edilenok, suwdyňam gurrun edilenok. Diýmek şolar çotady bolmadyk. Suwdan bolmadyk, adwokatam tutulmady. Inni öýlerim aýtdylar, biz kemini bilen habarlaşyp otyrdyk. Olýa ýa-ni şol 40'lar 50 diýilýän ýerde diýip bir näçe gurrun etdiler. Hatda şotaýdan jaň etdi diýdiler. Ýa-ni Halmra Söýünüfün öýde aýtdy, maňa adamdan 4 ýaş edek şotaýdan elime jaň etdi diýdi. Gysga ýa-ni jaň etdi diýdi. Inni şol 4 ýaş edek jaň eden bolsa, şotaýda da belli bolsa, näme üçin oň ýanyna adwokat baryp, oň bilen alalaşyp baglaşyp, näme üçin şoň adwokatlyk edip şoň hukukyny gorap başlamandyr. Ine ullu kantor olan bir. Näme üçin? Demek adwokata pul bermeli, bular pul berjekler. Tapar Klimov bulardan wyzyny otalyp oturjak. Ýani bulardan ýygym agdalyk ýygym ma, şonu alyp otyr. Emma şolar ýaly kıyınçılık bir yerinin başına gelenine de ýeke köpük pul töläp Allah'ım rahat ýaly ýa Dursultan ýaly ýa beýlek aktivistler ýaly birek öz dostlarynyň ýa aktivistleň ýa kesekleň hukukyny bular beýlede dursun ýa-da adamdan hukukyny gorama. Bular öz toporunyň aglaty, ödem görnükli aglaty diýerler. Birini ediz dostumyz, dogonumyz diýerler. Şoňa bir köpük urawa görmediler. Şoňa bir köpük urawa görmedi. Eger şoňa urawa gören bolsalar, adwokat tutunup şertnama baglaşyldylar. Adwokatyň tutulmadygyny biz näme de görýär? Şolaň birem adwokat şol urda iş alyp barýar diýen sözi henide çemne agdan oklar. 2 aýdan gowrak wagt geçdi. 2 aýdan bäri adwokat sözüni eşitdiňizmi? Eşitdiňiz. Emma başgalara gedek gelende bular akly öwredýär. Oy ne edip goramaly? Ne edip nirde miting geçirmeli? Nirde geçirmeliler? Ha o ne edip power tutmaly? Ne edip hatabat bermeli eger kimdir bir yerine? Ine men size häzir Halmra Söýünüfün öz döwründe şu arada biziň aktivistlerimize 2020-nji ýylyň 19-njy iýulda bolan wakadan soň şotada granjyran edildi şolaň mitingi ilçehana konsullugyň öňünde. Dursultan ýygnadylar, beýlekleri EPSW'da sakladylar, goýberdiler. Inni näme diýär şotayda? Akly öwredýär. Halmra Söýünüf şonda şeýle bir akıl tatdy. Baýbylaň hemme akıl tatdy. Näde goramaly Dursultan? Näde hatabat bermeli? Kimiň öňüne hatabat bermeli? Näme hakynda hatabat bermeli? Bir akly öwretdi, bir akly öwretdi. Şonu häzir şoň öwreden akylyny dinleň. Ýöne şonu alyňda şonuň özüne gönükdirin. Şo Halmra Söýünüfün şo aýdyp oturan sözleri we Dursultan arada aýdyp oturan sözlerini alyňda edil häzir şolaň öz toporuny kimine bilen baglanşykly ýüzlenme ýaly diýen bir dinläp görüň şonu şotaýda. Dursultan hakynda gurrun edýän nokta edil kimine hakynda hemen şolaň öz haram toporlary hakynda gurrun edýän ýaly dip dinläň gününi 100% şey diýip çykylmaşyp duranlar şolara gabat gelip duranlar. Ana şonu dinläň. Kimligi ýok, oturumy ýok, wizasy ýok, hemme zat oturdy. Indi bu gyýralyk keseler edenekledip biziň mykbarymyz çok bolar dip adamlar bosup ýatýar. Şoň üçin şu gorkyny adamdan kalgyny aýyrmaly. Näme üçin bunu çekip saklap otyrlar eger adwokat tutulanmaly? Näme üçin bunu çekip saklap otyrlar eger adwokat tutulanmaly? Näme üçin bunu çekip saklap otyrlar eger adwokat tutulanmaly? O gyzyň saglygy näme? Nerede saklany? Näme iýe, näme içe, näme onu kim bilen gürleşmäge ursatdy bar. Näçe sagat bir günde. Ejesi bilen gürleşipmi? Swedany alypmy? Uruşupmy? Şu zatlar barada näme üçin aýdylanar? Eger adwokat bar bolsa, adwokat bolsa günne çykyp ekrana aýdyp durupmy? Şu zatlar barada näme üçin aýdylanar? Eger adwokat bar bolsa, adwokat bolsa günne çykyp ekrana aýdyp durupmy? Şu zatlar barada näme üçin aýdylanar? Eger adwokat bar bolsa, adwokat bolsa günne çykyp ekrana aýdyp durmaly. Eger başarýan bolsalar şonu etsin.
Biz için tapawda qaysi partiýa hereket başarmaýanymyzda gara çekirsin, ene sizde ýaşlara ýol bersin. Size işletip duran elektron döwleti. Ina hal Murat'ın şu kâwar sözlerinden gaýtalap eşitdirdim da ýürüýten noktamak üçin. Näme üçin? Şu sözler şolaň özlerine degişli. Şu sözler şugun şolaň özlerine degişli. Ina ýene bir gerek şonu men özüm öz sözlerimde men ýürüýçe şoň şeýdip tekstine mene öz öňümde goýdum. Hal Murat aýdýar, kimligi ýok, oturmy ýok, wizasy ýok diýe. Bir sultan var da. Ýöne bir kime degişli, kemine degişli. Hemme nady gutordy, inni diýe. Bu ýerde alyp getseler diýe. Inni kemine alyp getseler diýdim, düşünýän şeýdi. Yani Dur Sultan alıp getirler diye. Bizime mukbalımız şolar ýaly bolar diýip adamlar bozup batyr diýip inni husara düşüren bolýar. Halkyň adından gurrun diýe. Türkiýedäki hemme adamlar ýadyr şabaat 20-nji ýylda. Dur Sultanyň ýagdaýyna tygyn edip dogula düşüp düşünler. Why? Burdan bulam gitse ondan bizim gideriz. Why diýip inni diýe. Şoň üçin adamdan kalbyny bu gorkuýny aýyrmaly diýip akyl satýar da. Halkyň adından gurrlar. Eger diýe adwokat tutulan bolsa, näme üçin bu işi diýe odaga çekip saklap otyrlar. Bolýar şo soragy. Ine siziň haram toparyňyza berýär. Adwokat tutulan bolsa, tutulmaly adwokat, şeýlem tutulmaly, tutulmagy da mümkinçilik bardymy? Bar eken. Sebäbi şol 40'lar el diýen ýerde telefon edip arkaň habarlaşyp oturan bolsa şoň ýanyna adwokatyň baryp şoň bilen lalaşyp baglaşyp şoň hukukyny gowramaga haky bar. Eger diýe adwokat tutulan bolsa, näme üçin bu iş odaga çekilip otyr? O goýdyň saglygy nähili? Nirde haklanýar? Näme ýa? Näme içýär? Kim bilen gürleşmäge ruhsady bar? Bir günde näçe taýgatlap gürleşmäge ruhsat berilýär? Ejeti bilen gürleşipmi? Sevdaniýa alypmy, ýa-ni duş bilipdirlermi? Şu zatlar barada näme üçin aýdylanok diýär? Ne size degişli şol. Size degişli. Şu sana hakkaçanlardan hemmeti kimine bilen baglaşyp ýagdaýa degişli. Adwokat barmy? Adwokat barypdyrmy? Gürleşmäge ruhsat alypdyrmy? Ejeti baryp bilipdirmi? Ine näme ýagdaýda? Näme ýa, näme içýär? Ha bu şunatlar barada näme üçin adwokat tasabat berenok? Adwokat bolsa näme diýýär? Günne çykyp ekrana aýdyp durmaly. Ha bu hani senin advokatyňy indi. Halmra söýnüpin şol maslahatyna eýerip hasabat bermeli eken advokat diýýär. Hani şol adwokatyň hasabaty biz şoňa garaşýar. Halmra söýnüp. Hani adwokat çykaryň özüňiz çykaryň. Dur Sultanyň adwokaty bardy. Dur Sultanyň adwokaty çykardy şonu. Diňe bir Dur Sultanyň adwokaty Dur Sultanyň arkasyna 11 sany halkara gurama durdy. Insany hukuklaryny goraýjy gurama durdy. Şolaram çykardy. Hani keminen arkasyna ýekaje gurama durdymy? Görkezip bilýänmi? Görkezip bileňdok. Näme üçin? Sebäpsiz sırtyňyz başaryp şol işleri edibem bileňdok. Siz bir giden akyl satýaňyz. Türkmenistan nädip täzeçe gurnamaly? Türkmenistany nädip demokratiýalaşdyrmaly? Türkmenistany halkyny nädip boladiň jennetde ýaşaýan ýaly edip ýaşatmaly? Buň hemme kanunçylyk taraplary bar. Biz onu üpçün etjek. Bizim hemme zady işläp düzlük bideýäni baraýmak galy diýip akyl satýaňyz. Akyl satýaňyz. Özüňiz hem halat ediş topary diýip guruma döretdiňiz. Milli istikbal diýdim, näme diýdim? Şo howpsuzlyk guramasyny döretdik diýip guruma döreden bolduňyz. Howpsuzlyk üçin etjekmişiňiz. Tutuş türkmen halky üçin, tutuş ýanky hatda türki dilli halklar üçin. O siz ýekaje agdaňyzyň aladasyny edip adwokat nädip tutmalygyny bileňiz oken tutup bilýän bolsaňyz bir köpük puluňyzy rowa görmekçi däl ekeniňiz puluňyzdan bar. Ondan halkany guramalaryny nädip ýüz tutmalygyny bileňiz okeni. Bilýän bolsaňyz hani ýüz tutanyňyz görkezdiň hatdyňy. Hani bol hasabat derim. Siz öz işiňiz hakyna ne siz adamlara akyl satýaňyz da inni şon praktikada görkezdiň. Borçly, näme üçin borçlylar? Siz sebäbi halka wada berip oturýarsyňyz. Siz tutuş Türkmenistan täzeçe dörebiljek täze Türkmenistan diýen at bilen Türkmenistan täzeçe gurup biljek adamlar hökmünde halkyň ömürine akyl satyp geldiňiz. Soňky 4 ýyl bäri. Inni şol işte diňeýini bir adamyň goramak meselesi bilen baglanyşykly şol işin ýekaje damjasyny edip bilýänliňizi bilmeýänliňizi şu wagt görkezmegin wagty geldi. Halkara goramalaryna hat ýazyp bilýän ýekaje adamyňyz barmy gramatny? Hani ýazyp bileňiz şu haty görkezdiň.
halkara guramalarından ine bizim 2020-nji ýylda 11 tane halkara guramaları Nursultanyň arkasynda durdy. 2021-nji ýylda hüjüm edilende 33 tane gurama bizim aktivistlerimiziň arkasynda durdy. Näme üçin? Sebäbi biz şu aktivistler hem yüzlenip bildiler. Sözlerini düşünürüp bildiler. Şolan ünsünü öýleriniň meselesine çekip bildiler. Siz ine akıl satyp oturýarsyz. Siz ýa akıl satanoklar bular. Ya menem akıl satanmak Türkmenistanymy çeppe çögürüp şunýal täzeçe döretip bilýän. Hemme taýdan men sizi bal günüňizde batyryp bilýäs ine men ya biz diýemdi. Siz diýdiňiz şonu. Ýeke adamy goramakda bitiren işiňizi görkezdiň. Häzir kywal. Halkara goramalaryndan haýsyndan çykdyňyz, haýsy şoň goraguna çykdy. Ine. Näme üçin? Sebäbi siziň beýniňiz nol, başaranyňyz nol, boş sözden başga hiç zada oňramaz. Buňam düýbünde kim dur? Sapar Iklimov diýen maşenik dur. Şoňa agdyňyzy ankardyp, şondan siz kultly işlerinde ýatadyňyz, şondan siz diktator ýatadyňyz, şolam sizi şey diýip lezzet alyp oturýar. Manyak ýaly sizi oýnamakdan. Ana näde oýnaýanlygyny men görkezdim, şoňa bir sora berip bilýärmi? Hany suud? Hany suudyň karary? Hani 4 tane ayıplama boýunça hani aklama, suudyň aklamasy görkezip bilýärmi? Ine. Näme üçin? Sebäbi diktatorun öňünde sora bermek bolanok. Gurbanly berdim Muhammedim, Serdar berdim Muhammedim öňünde sora berip bolmaýşaly, oňa öňünde sora berip bolanok. Sora bermäge sizin hatta boğunuňyzdan asanok. Bolanok. Hani ol suuddaky advokat nirde diýip näme sora berip bileňdi? He? Hani advokaty kim tutdy? Kim oň puluny töledi? Näme üçin atşo hasabat berip bilen iňmalany öňüňde beren okşan. Sebäbi sizi adam hasaplanyok. Adam hasaplamanym dogry diýe. Sebäbi siziň öňüňiz haýwan derejesinde, haýwanlaryň pes derejesinde. Şoň üçin soragam berip bileňdi. Size de ýankyýaly garaýar. Ýöne ol adamlaryň içinde, diňe olaň topornyň adamdy. Ýani men niňle oturan adamlaryň köpüsi var şolaryň içinde. Men aýdýana, näme üçin şo soraglar sizden bereňdi? Näme üçin şo soraglar sizden bereňdi? Bolmasa bulan ine döretdik diýen guramasynyň ol SM-PSM-lerine ünsürýäňiz. Men size görkezýän şolaň belli howpsuzlyk guramasynyň öz üstüne alan borçlary, wezipeleri, hem hukuklary hakynda bulan ine akyl satmasyna seredin. 2020-nji ýylyň, 2021-nji ýylyň 22-nji awgustynda mundan 3 ýyl ozal şular ýaly bular gurama döredip düşün ören şunnaky Türkmenistan döwletiniň adyndan Milli Istihbarat Institutu diýen, ýani Milli Howpsuzlyk Institutu diýipler täze gurama döredip düşünýär. Ödem näme üçindir türkçe ýazylar. Türkmençe söz bara, ho milli aňlaýyş diýen söz bara. Milli aňlaýyş guramasy diýilýär. Ýani intelligence. Intelligence ýani inglizçe sözi milli aňlaýyş diýip alyp bolýar. Näme üçin siz keseki bir ýurduň, keseki bir dilini almaly. Türk dili, Türkmen dili däl o. Türkmen diliniň öz sözleri bar, onu ýaly siz özüňiz türkmen hasaplaýan bolsaňyz, näme üçin hemme türk döstürjek bolup dursaňyz, ha? Onda siz özüňiz türkmen diýip bilen etmäňde türk diýin. Ýer bilen ýok ýaly tapady bar türkmeniň ruhy bilen türküň ruhunda. Sungatynda da, edebiýatynda da hemme adynda, ruhunda da. Ola bir tarapy bolýar. Indi seredin bilen ýalan zadyn şonda. Şo ine döretdik diýip basymylla aglan edildi. Gün 3 ýyl bundan ozal. Ýurdun bölünmez bir töwrüne diýe, konstitusiýon düzgününe, döwletiň müdimligine, garaşdyrlygyna, howpsuzlygyna we döwlet güýjüni döredýän ähli faktorlaryna garşy içinden we daşyndan çykjak we çykyp biljek howplar barada maglumat toplamak we istihbarat işlerini gizliň we açyk göretmek her bir döwlet üçin ören wajyp meseledir diýe. Indi ýerinden näme diýe? Milli Istihbarat Institutu Türkmenistanyň ilkinji döwlet we millet tähwitli howpsuzlygyny üpçün etmek maksady bilen Milli Howpsuzlyk Şurasynyň agtyarlygyna döredilen gizliň gullukdur diýe bilerda. Milli Howpsuzlyk Şurasy diýen bir zat bar eken. Diňe bir Milli Howpsuzlyk Institutu däl, Milli Howpsuzlyk Şurasy diýen bir zat bar eken. Olum bianky Türkmenistan Cemhuriyetiniň adyndan, Türkmenistan döwletiniň adyndan döredilen zat.
Indi diýe şo şuranyň diýe ýytýarlygyna döredilen gizliň gullukdur. Milli Istihbarat Institutunyňky milli sözü diýe. Terediň, diňe Türkmenistana degişilýär, terediň. Şol ýa Istihbarat Institutunyňky milli sözü diýe. Dünýädäki ähli türkmenleri öz için almak bilen bilelikde olaryň diýe howpsuzlygyny üpçin etmäge gönükdirilendir diýe. Bular terediň, bular milli howpsuzlyk, ýani milli aňlaýyş gullugyny dörediýärler. Milli razvedka gullugyny dörediýärler de şolam diýe diňe bir Türkmenistanyň howpsuzlygyny däldiýär. Diňe bir Türkmenistanyň raýatlarynyň howpsuzlygyny däldiýär. Eýsem de diýe, eýsem de dünýädäki ähli türkmenleri, ýagny Awganistan türkmenlerimi, Eýran türkmenlerimi, Pakistan türkmenlerimi, Irak türkmenlerimi, Siriýa türkmenleri, şo türkmenleriň hemmesiniň hem diýe howpsuzlygy bilen baglanyşykly meseleler diýe şonu öz için alýar. Şolar bilen bilelikde howpsuzlygyny üpçin etmäge gönükdirilendir diýe. Şolaryň howpsuzlygyny. Indi durun adamlar şu taýda birazcık eglenjek bolýar. Bular dünýäň ähli türkmenleriniň howpsuzlyk meselesini üpçin etmek wezipesini öz üstlerine alypdyrlar. Ýekece türkmenine Merdan Muhammedow diýilen kemine lakamly jikjiki Merdan Muhammedowyň howpsuzlygyny üpçin edip billerlermi? Şoňa awanyan howp barada bir maglumat bilip billerlermi öňünden? Ine. O razvedka gullugy, aňlaýyş gullugy diýilýände awanyan howp barada da bilmeli. Şeýlem, bular tutuş diye dünýädäki türkmenleriň diye howpsuzlygyny biz üstümize alýarsyň. Şu dälhana dälene men rubrikamyň adyny hem şu dälhana. Dälhana reportaj. Tutuş diye dünýä türkmenleriň howpsuzlygyny üstümize alýarsyň. Ýekece türkmeniň bu göçe sarta pokly türkmeniň häzir alada ne bilýärmi? Şoň üçin ýekece adwokat tutup bilýärmi şolar? Ine. Şoň üçin şoň alada ne edip halkara gulamalarına çykyp bilýärmi? Şoňa intelligentler, şolaň aňlary, medeniýetleri, düşünjeleri, bilimleri ýetdiýärmi? Ine. Ýekece adamyň alada ne edip halkara gulamalarına ýüz tutmak başarýarmy? Ine. Adamlar şu bara şu maskara varlık dälene şu dälhana dälene adamlar o. Nähil başga kefiyetleme bermeli. Indi dowamyna koýan. Istihbarat sözü İngilizce'deki intelligence sözünün manysyny dol özünde jemleýär diýe. Ýani türkçe söz almalmışynda istihbarat diýen türkmenler Türkiýede bolup görmedik türkmenler aşaňa düşünmeýär. Näme üçin ýene bir gedek gaýtylýan türk sözüni almaly biz türkmen sözü barka. Institut sözü hem diýe öz gedegine barla we gözleg diýmek bolup ähli türkmen we türki milletleri şoňra öwrenip ol jemgiýetlere özüne maksut guruluşy sebäpli awanyp biljek howplary öňünden orta çykarmak jogapkärçiligiň özüne alýar. Teredin. Bular diýe ähli diýe türkmen we türki milletleriň hem diýe milletleriň meselelerini şoňra öwrenip diýe. Şo jemgiýetlere diýe, şo türki dilli jemgiýetlere, ýani daşary ýurtlardaky şo jemgiýetlere de indi seredin türkmen dillileri däl, hatta türkmen milletine de däl seredin indi. Bular hatta türki milletleriň hem howpsuzlygy bilen baglanyşykly meseleleri diýe, hem şo jemgiýetlere özüne maksut guruluş sebäpli awanyp biljek howplary öňünden orta çykarmak jogapkärçiligini özüne alýar diýe. Ýagny indi bular Amerikada diýen ähli ýurtlarynyň, ýagny türki dilli bolanlar, Amerikada diýen hemme beş ýurdunyň beşinden, ýagny Tajikistanyň beýlekiler. Azerbaýjany, türki dilli, Tatarstan, Başkyrtystan, ondan Gagavuzlar, Pakistan'daki türki dilliler, türkmenler de türki dilliler. Irak'ta milyonlarca türki dilli var, türki dilli. Türkmenler de Irak türkmeni, türki dilliler var. Siriýada, Awganistan'da, Eýran hemme ýerde. Şolaň hemmesiniň hem diýe howpsuzlyklary bilen baglanyşykly meseleleri düýüp öwrenip şo howplara orta çykarmaly. Şo meseleň şo borjam özüne alýar birar. Ey adamzat, ýokarda sözi edilen guramalaryň tersine bir giden guramalaryň atlaryny getirdi bular. Milli Istihbarat Institutu M2 öz barlygyny belli etmeýän teredin öz barlygyny belli etmeýän niýe milletimize, döwletimize we dünýä türkmenlerine awanca howplary öňünden duýdurmak we gerekli halatlarda öz başda kararlar alyp işlerini ýöredip biljekdir diýe. Gizliň ýagdaýda.
alıp barjak işleri Türkmenistan'ın konstitusiýasyna ünseriň. Alıp barjak işleri Türkmenistan'ın konstitusiýasyna düýpli baglydyr ýöne hukuklary konstitusiýa we Türkmenistan'ın kanunları, konstitusiýa we Türkmenistan'ın kanunları bilen çäklendirilen däldir diýär. Hukuklary var, şolaryň ýanky milli howpsuzlyk diýilýän şu guramasynyň hukuky var, şolarda şeýle bir hukuk barmyşyn. Ýagny konstitusiýada boyun egmän bilýärmişin. Türkmenistanyň kanunlary bilen çäklendirilen däldir diýär. Ýagny bular eden neslelerem bulara ýol berilmeli. Ýagny konstitusiýaň çägine gawat gelmeýän bir zatlar etselerem adam öldürýärlermi, töhmet atýarlarmy, provokasiýa gurnaýarlarmy, jinayetçilik ýollary bilen konstitusiýaň düzgünlerine ya da Türkmenistan'ın cinayet kodeksinden düzgünlerine layık gelmeyenim olsa şondan çıkıp gidiyen oldu. Demek şulara ceza vermek bolanok diýdi bolýar. Bular şon ýaly hukuky öz üstlerine aljak bolýar. Ýagny özlerine dakjak bolýar. Demek näme? Hatta Stalinin döwründe de şol edenetçiliklerde de bir da kanunlaşdyrypdyrlar da bular. Bular şolar ýaly bir zady etjek bolýar. Ýagny şol ýaly olar mı kanundan çıkan elbette. Näçe adamdan başına yetdi. Bular ana şolan Stalinin döwrüni tanqidlan bolýarlar, özlerini guruletsende. Şo taýda kanunsuz hereket edipdirler. Ay o döwürde Sovet Soýunyň düzgün kanunlary bar, konstitusiýasy bar. Şoňam çäginden daşar hereket edipdirler, zat diýip gurulaýarlar şol. Guruletseng halma söýüp madam dillerinden düşürýän nälerler, kemine de. Ýöne eýleýdina hem Sovet Soýunyny ýere sokýarlar, Stalin döwrümi, soňky döwrümi hem ortaýa ýere sokýarlar. Bolýa, iň aýlygan şu döwrüni alalyň. Şo döwürdäki edilen zatlar şolaryň häzirki etjek bolýan zadyny gabat gelen, gönnün gün gabat beldi. Teýär şo edenetçilikler Stalin döwründäki, ýagny göni gelip kanundan daşarda, konstitusiýa laýyk getirmeýän, hatda jinayet kodeksiniň düzgünlerine laýyk getirmeýän ýöne şeýdip aýplama bildirýärler de ýygnak edýän ekenler de. Apylan häzir aýdyp oturanda şo dämine bizde ýa kanuna boyun egmäge bu borçlular ýa Türkmenistan hiç bir konstitusiýa boyun egmäge de borçlular. Demek bular näme nämemişin ýanky şol statu öýlerini daktan şol. Biziň hakymyz bar diýär. Biziň hakymyz bar. Ýagny Stalinin repressiýasyla latlar etmäge biziň hakymyz bar. Şonan bizine kanunlaşdyrýar ýa-ni öýleri kanun düzýär. Ha adamlar şu däl hana dälle näme şu arada näme şey sorak berem. Şulatlar ekrana görkezip öýlerim çykyş etdiler. Şo döwürde näme üçin biriňi şunu gören adamlar bar da. Biriňi şo sorak goýmadyňyz. O siz durunga o siz döwletiň adından şunu ýaly gurama döretme hakyňyz barmy? Sizin de döwlet bolduňyz. Ha? Onun kanunun daşarda, konstitusiýaň dem döwletiň kanunlarynyň daşarda edenetçilikler bilen meşgullanmagy näme esasynda siz özüňiz üstüňizde şolar ýaly hukuk aljak bolýar. Şo soralar berip gördüňizmi? Ya bermek keýbir kelläňde gelip gördüňmi? Şol. Ýene bir zada ünsüz çekçek bolýan siziň ünsüňizi. Şol Saparokleýew ýa biz tapyp bilen wagtda Merdan Muhammedow nirde diýen. Ýöne Türkiýede bolmalydyr diýär. Türkiýede diýär. Gaty anam bilen aýdýar öýde. 7-nji iýulda şonu aýdýar. 7-nji iýulda. Indi men size siziň ünsüňizi bir zada çekçek. Bularyny görülip oturulsa ýa 28-nji iýuny Intek Saparokleýew ýanky çykyşyndan 10 gün ýaly öňýany bular göz ýetiripdirler ýanky Merdan Muhammedow Türkiýeden deportasiýa edilipdir. Şoňa göz ýetiripdirler. Onam men nirden bilýän? Ene Çemenöre ayın 31-ine Washington'da Türkiýe hem Türkmenistan ilçehanatynyň öňünde protest geçiren boldy. Ýanyna öz tanışlaryny alyp, 5 özünden başga bir 5 tanışyny getiripdir. O taýda ýanky bu Saparokleýew toparynyň bir adamam ýok. Ýeke adamam ýok. Indi o meseleden var. Näme üçin Saparokleýew toparynyň adam ýok. Indi şo taýda Türkiýeň ilçehanatyna şunu ýaly hat goşurdy. 31-nji iýulda goşuryp onam ekranda görkezdi. Şu taýda näme diýip ýalyly şu taýda. Men bir zada ünsi çekşek bolýan şu hatda görkezlen zada. Şu hatda Çemenöre aýdýar, Çemenöre Saparokleýew toparynyň alan maglumatyny esasyny aýdýar. According to our sources, on June 26, 2024, Merdan Muhammedow, a citizen of Turkmenistan living in the Republic of Turkey since 2012, was extradited to Turkmenistan and his current whereabouts are unknown. Bizim çeşmelerimiň maglumatyna görä diýär. Teredin adwokatym diýip bilen ok. Çeşmelerimiň maglumatyna görä diýip Çemenöre şol Saparokleýew toparynyň alan maglumat aýdýar.
26 iyun'da diye 2024 yılın 26 iyun'unda Merdan Muhammedow Türkmenistan'ın raýaty diye Türkiýede ýaşap görün. 2012 ýyldan beri ýaşap görün diye. Türkmenistana ekstradisiýa edilipdir. Häzirem diye onuň diye indi Türkmenistana niredidiги belli däl. Inni eýem 26 iyun'da şu belli bolan bolsa. Merdan Muhammedowyň deportasiýa edilendigi. Näme üçin Sapar Aklymov aradan 10 gün geçenden soň 7 iyulda yok diye Merdan Muhammedow diye Türkiýede diye. Şunam şu ýanky deportasiýa edilendigi hakynda maglumaty Olga Çaryňa da bilýän eken, ol Nuran bilýän. Emma ýan notýar 7 iyulda gepleşikde ýan notýar. Merdan Muhammedow arada maglumat berýär diýen o fora görýär gepleşiňden başynda şu gepleşiň başynda. Ödüňizem dinläp görüňiz şu. Olin olamaydı ya desine birinci sözde yalandan başlıyor. Yani kız o tayda bir zat veriyorlar. Şemin öyle maglumat verenlerine bir zat diyorlar. 26 iyun'da deportasiya edilenin hakkında maglumat tasdikliyorlar. Gidiptir diye deportasiya ediliptir diye. Nizden alanının aydan aklıyor yani. Sebebi onun advokatım yok. Ne edip biliptir o hakta gudum yok. Yönü eyyem şolun arasında şu netice geliniptir. Onun son aradan onun neçenden son Sapar klinik çıkış ediydi. Merdan Muhammedow diye bilýäs ya Türkiýe territoriýasynda. Soň näil gurrun eden. O diýe deportasiýa edilen bolsa bizde maglumat bolar da, o diýe deportasiýa merkezinde bolar da. O deportasiýa merkezindäki maglumaty bilmek üçin näme etmeli? Ha? Farhat deportasiýa edilende näme edildi? Hukuk goraýjylar advokat tutdy, o haramzada ol Yunus diýen advokat tutmady. Murat Gurbanow bilen Muhammed diýejiň adamlar allak gelişýärdi. Poklaryny işip. Bir advokat görkezip bilen nädirler? Ahyrdan şu insan hukuklaryny goraýjy bir topar advokat tutup, olam ol ýanky Farhadyň liçn adwokaty däl, ýöne maglumat bilmäge hakkı bar. Kete bir advokat barıp şo taýda deportasiýon lagera barıp maglumat bilip gaýtdy. Haýsy düzgün boýunça migrasiýa gullugynyň öz düzgünleri bar deportasiýa edilende. Haýsy düzgün boýunça nomeryny çendi menem görkezdim, beýleklerim görkezdim. Şu adam bar. Şon bilip gaýtdy. Şol 19 maýda 23-nji ýylyň maýynda tutulýar, 20-nji ýylyň meýem 19-njy ýylyň maýynda 23-nji ýylyň 19-njy maýynda ýygnally. Ertesi gün 20-nji maýda da deportasiýa edilipdir. Şo maglumatam dur. Şonam göçürip almaga da hakkı bar, islendik adwokatyň, hatda şoň öz şahsy adwokaty bolmasa da. Ýa-da ene Maksat Baýmuratov geçen ýyl ana 11-nji sentýabrda deportasiýa edildi. Şoňam adwokatyny tutmagyna men kömek etdim. Bardylar Diyarbekirde Türkiýe barıp adwokat şoň bilen şertnama baglaşdy. Tek Diyarbekirde Türkiýe. Soň Diyarbekirden onu Erzurum'a geçirdiler. Erzurumda deportasiýa etdiler. Ýöne şo taýda Türkiýe hökümeti Türkiýe migrasiýa gullugy kanuny bozdy. Oňa üstün açdy, adwokatymy açdy. Adwokat tutdum men. Adwokatym bir de hatabat derdi. Hasan giden haýsy sagat giden neçende Erzurumdan haýsy uçar bilen giden neçende bir de adwokat hatabat berdi. Onan bir görkezdik. Men öz gepleşimde şo waka bilen baglanyşypdy. Aşoňatlar barana ilin adwokat bilip bilýän ekene. Ketek adwokatdan bilip bilýär, şoň bilen şertnama baglaşan adwokatdan bilip bilýär. Şertnama baglaşmaga da ana sizde mümkinçilik bolup durar, öz siziňle anansa. Näme şunun adwokat tutmadyňyz? Näme şu iňolmana ketek adwokaty bermediňiz? Bilip bilýär. Şo maglumaty bermekden ýüze gürmäge haky ýok. Türkiýede şo berilýär şo maglumat. Ol biz ana öz tejribemizden gördük. Demek bu taýda hapa oyun var. Hapa oyun var. Sapar klinik gurulýasy ya keminen ödüni, keminen jikjikin ödü eden gurulmalaryndan. Badama beýleki hemme aktivistler hapa oyunlukda, agentlikde, işarlykda, Türkmenistan hökümetiniň bäkwidini işlemek hemme de taýplap çykandylar. Emma bilen haýsy ýerinden şey tutsaň, haýsy ýerinden tutsaň, ýöne hapalykdan başga zat ýokdur. Men häzir diňe bir bölegini aýtdym da, ýekje bölegini, ine şu birinji şu rubrikaň birinji gepleşigi. Buň dowamy intak uzak bolar. Näme üçin gerek şu zat? Adamlar ýene bir gerek gaýtalýan. Türkmenistanyň häzirki ýagdaýynyň şular ýaly ýagdaýa gelmegine şu türkmeniň psihologiýasy bar. Türkmenim maksus şu psikologiýada şu jagada ýöne bir töparyň işini hereketini öwrenende de açylýar. Şulaň içindäki şul
tupolyk we bilimsizlik, nadanlyk, diktator ýatamaklyk, maglumaty işläp bilmezlik, gözüne dürtülüp duran faktlar öýleşdirip bilmezlik, iş başarmazlyk, yalan sözlemeklik, yalana gulluk etmeklik, yalana göz yummoklik, tankid edilenler, şular ýaly, faktlar bilen tankide bildirilen reaksiýa näli? Tankide töhmet bilen reaksiýa bildirmeklik, tankidden peýdaly netije çykarjak bolmazlyk, tankidi batyp ýatyrjak bolmaklyk, tankidden töhmediň tapawdyna düşünmezlik. Şulardan hemmeti türkmeni mahsus. Şulardan hemmetinen biz şu jagada gijik toparyň masalyna biz görüp bilýäs. Şoň üçin men maksadym men bar alada bu haramzadalar däl. Bu däl hanan adamlar däl. Men bar maksadym şulardan şu psikologiýany açyk görkezmek Türkmenistanyň öz içerki ýagdaýy bilen baglanyşykly. Nädip şu döräpdir? Näme üçin döreýär hem näme üçin ýene de dörer? Dörer, gitjek ýeri ýok. Näme üçin şulardan öňüne alyp bolanok? Bir adam yerini beýlek adam bilen çalşyranyň bilen getirip daşyndan getirip şu tak oturduğunun bilen şu türkmen gelse şu tak yine de şu dat döreýär. Şulardan şular ýaly çuňgur kökleri bar. Biz bu gurruňy dowam etdireriz. Şu gün köpleşik bilen baglanyşykly öz pikiriňi dem adamyň şahsiýetine ýetmän, kem etmän, düýgünleri bozman, mertebesini taklap, medeniýetli şekilde beýan etmeňdi men sizden haş edýän. Şunlukça-da ünsert dinläniň üçin köp sag bolun. Hormatly watandaşlar, Azat Türkmeniň gepleşiklerini öz tanyş bilişleriniz bilenem paýlaşyň. Türkmeniň Azat Türkmen bolma uğrundaky işe sizem ýardam edin.